Ir bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbagatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine geldi. Ýa-da döwürde Arkadaş şäheriniň gurulşynyň birinji tapgyryna bina edilen idara binalaryň, durmuş maksatly deskalaryň işi döwrüň tarapyna laýyk derejede ýola goýuldy. Munyň özi iri şäher gurulşyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine, sebitleri senagatlaşdyrmak, milli ykdysadymizi köpügli esasy ösdürmek, ýokary ekologiýa derejesini üpçün etmek ýaly möhüm wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýan bolup durýar. Mälim bolşýaly 2023-nji ýylyň 29-njy iýulyny ýurdumyzda döredijiligiň, awadançylygyň we ösüşiň ýoly bilen anamly öňe barýan garaşsyz bitirip batarmadan şöhratly ýyl ýazysyna altyn harplar bilen ýazylan taryhy waka bolup geçdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna berkarar döwletiň tezi ýamynyň galkynçy döwrüniň aýdyň nyşany bolan Arkadaş şäheriniň açylşy münasibetli giň göçerli dawarlar ýaýlanlandyryldy. Kanun esatyna döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk derejesine eýe bolan bu tesin şäheriň gurulmagy ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbagatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen ýaýlandyrylan we häzirki döwürde arkadagy gahrman serdarymyzyň başçylygyna dowam edýän ägir türlü özgertmeleriň anyk netijesidir. Bilşimi diýäli, tezi şäheriň birinji tapgyrynyň çäklerini medeni durmuş we beýleki maksatly deskalaryň 336 guruldy we tezi Döwrewap şäher 20 sany halkary güwenamalaryna munasip boldy. Şeýlekem Arkadaş şäheri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň tebitini durnukly ýaşyl howa üçin oňoýly innovasiýon çözgütli şäherleri ösdürmek taslamasyna goşuldy. Hormatly prezidentimiz Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna bina ediljek deskalaryň düýün tutmak dawrasyna gatnaşyp, halkymyzyň asylly däwine eýirip, biýik başlangyja ak pata berdi. İkinci tapgyrda Lukmançylyk klasteri, Haly Kerhanasy, Milli muzey, mesjid, çağlar selgäki we beýleki durmuş maksatly binalar gurular. Arkadaş şäherine öýrümçi kuwatlyklaryny gurmak barada söýgüt, milli ykdysadymiziň kuwatlanmagyna, şäher ýylatynyň awadançylygynyň we bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine uly üns berilýändiginiň nowatdaky aýdyň tutnamasydyr. Arkadaş şäheriniň diyarımızın kadimi kunjuklarının birine, biderlerimizin şöhratly taryhynyň gözbaş alýan ýerine gurulmagy aýratyn bellerliklidir. Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen ägir türlü şäher gurulşyk taslamasynyň durmuşa geçirilmegi, Türkmenistanyna amala aşyrylýan durmuş ogurly we ýurdumyzy himme taraplaryň ösdürmäge, onuň ykdysady kuwatyny pogtalandyrmaga, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýerlikderli ýokarlandyrmaga gönükdirilen döwlet siýasatynyň üstünlikleri besen ýandygynyň aýdyň tutnamasydyr. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň we arkadagy gahrman serdarymyzyň şäher gurulşyk ulgamyna innovasiýon esaslara dayanýan batyrgy pikirleriniň we çözgütleriniň hindolaryň amala aşyrylmagynyň bütün dünýä tarapyndan uly gollaga we ýokary baha münasipdigini nowatda gerek tasdiklaýar. Bu bolsa halkymyz üçin halkary derejesinde uly buýsynç we hormat bolup, watandaşlarymyzyň ajaýyp we Döwrewap arkada akylly şäheri hemde gahrman arkadagymda we arkadagy gahrman serdarymda bolan guwanjyny hasa artdyrýar. Ýakynda Koreýa Respublikasynyň Seul şäherine geçirilen akylly şäherleriň World Smart City Expo adly bütün dünýä sergisiniň çäklerini gahrman arkadagymyzyň başlangyjy we ýerderli tagallaty esasyna binýat bolan Arkadaş şäheri ýürüýti bayraklaryň üçüsine münasip boldy. Mälim bolşýaly, hormatly prezidentimiziň gol çeken resmi namasyna laýyklykda Arkadaş şäheriniň medisina klasterini amala aşyrmak üçin zerur bolan Koreýa Respublikasynyň Lukmançylykda ulanýan serişleriniň öňüçleri bilen duşuşmak we degişli zawodlary ýerini görmek maksady bilen Türkmenistanyň wekiliýeti dostlukly ýurtda taparda boldy. Ýurdumyzyň wekiliýetiniň agdalary bütün dünýä sergisinde forumyň çäklerini guralan degişli bayraklary gowşuruş dawrasyna gatnaşdylar. Koreýa Respublikasynyň wilayatlarinyň ýerli we daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli daşary döwletleriň, şol sanyna Türkmenistanyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Ýaponiýanyň, Malaýziýanyň, Taýland padşahlygynyň, Vietnam Sosialistik Respublikasynyň, Daniýa padşahlygynyň, Finlandiýanyň we Israil döwletiniň wekilleriniň gatnaşan World Smart City Expo halkara sergisi
116 pavilyonu özüne jemledi. Şeýlegem giňmeçli forumy 60-dan urak ýurdun wekilleri Finsi hökümine gatnaşdylar. Bir Avraýly sergide Türkmen tarapy Köpetdağın eteginäki ajaýyp günjükde bina edilen arkada akıllı şähere başlanan onun mümkinçilikleri we aýratynlyklary bilen tanıştyrýan bölümi ýaýlanlandyrdy. Netijede akıllı şäherleriň halkary sergisiň baýrak gowşuruş dabarasyna gahrman arkadagymyzyň ahlasyndan binýat bolan akıllı şäherimiz bütün dünýä sergisiniň 3 sany baýragyna münasip boldy. Bayraklar serge gatnaşlaryň arasynda aýry-aýry uğurlar boýunça has tapawutlynyň daşa ýurt we milli şäherlere hem-de kampaniýalara berildi. Akıllı arkada şäherine bir dabara gatnaşlaryň arasynda bayraklaryň ilkinji bolup Tiyede şähere gowşurylandygyny bilmek ýakymly. Şonlukda arkada şäheriniň Koreýa Respublikasyna geçirilen bütün dünýä sergisine iň tapawutlanan akıllı şäher. Daşa ýurt akıllı şäheri hem-de World Smart City Expo 2024 akıllı şäherleriň halkary sergisine goşan uly goşundy çenýän bayraklar bilen syýralanmagy taryhy ähmetli waka gürli. Şunda iň tapawutlanan akıllı şäher diýen bayrak bilen diňe arkada şäheriniň syýralananyny bilmek aýratyn buýsançydyr. Ene bugün bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkada şäheriniň gurulşy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Oradow Türkmen wekiliýetiniň Koreýa Respublikasyna tapary amala aşyrmak bilen taryhy wakalara şahyat bolanyň üçin özüniň hoşallygyny beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Mehriban Arkadawmy şu taryhy fursatda ýurdumyzyň awryny mundan beýlek hem belende götürjek hoş habary size ýetirmäge ruh ededim. Arkadaly gahrman serdarymyzyň gollaw himayatlary bilen ýakynda Türkmen wekiliýeti Koreýa Respublikasynyň Goýan şäherine geçirilen bütün dünýä akylly şäher sergisine gatnaşmak bilen bu ýerde siziň tagallalaryňyz bilen binýat bolan arkadaly gahrman serdarymyzyň ýardamlary bilen gurulan ajaýyp arkada şäheriniň innowasiýon mümkinçiliklerini, döwrewap şäherlerini açyp görkezýän sergini ýaýbanlandyrmak baty bize de hem meýser etdi. Arkada şäherine başlanan pavilyonumyz dünýä ýurtlaryndan gelen adamlaryň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Hemmelerde täsin duýgu goýdy. Bu serginiň çäklerini arkada şäheriniň deň taýy bolmadyk gözelligini hem de ekologiýa aýratynlyklaryny göz tutup bu şähere iň tapawutlanan akylly şäher derejesini bermegi baş bayragyny özüm diň arkada şäherine berilmegi. Şeýle de daşary ýurt akylly şäheri, akylly şäherleriniň halkara sergisine uly goşandy üçin diýen belend bayraklarynyň berilmegi biziň goýun goşumyzy ganatlandyrdy. Gahrman Arkadawmy bu degenjimizi, bu ýytanjymyzy, gonjymyzy arkada şäheriniň ýaşaýjylarynyň we ähli agdy bir işgärleriniň adyndan arkadaly serdarymyza ýetirip bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Gahrman Arkadawmy, siziň başlanyjynyň ýasasyna Goşaman Köpetdağyň etegine bu şäheri gurmak baradaky çözgüdüniň kabul edilmegi, hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna arkada şäheriniň ikinji tapgyrynyň düýbi tutulmagy, arkadaly serdarymyň akbata bermegi bilen şäheriň açylmagy, müňlerçe raýatlary degendiren ençeme binalaryň peýda bolmagy taryhyň gatyna altyn harplar bilen ýazyldy. Geljekde hem siziň gyzylan gymmatly maslahatlaryňyzdan ugur alyp, hormatly prezidentimiziň gollawlaryna uglanyp, arkada şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşyklaryny hem ýokary derejede alyp barar. Koreýa Respublikasyna baş baýragy we taryhy bayraklary eýe bolan 21 sany halkara guwanamalaryny gowşurulan arkada şäheriniň halkara awry barha artýar. Munyň artynda siziň uly ihlasyňyz, hormatly prezidentimiziň ummatsız tagallasy bar. Fursatdan peýdalanyp şeýle şanly bayramlar bilen Gahrman Arkadawmy sizi arkadaly gahrman serdarymyzy tüý sürekden mutlamaga ruh ededim. Belend fiýlarlaryň höwri köp bolsun, dowamatly bolsun Gahrman Arkadawmy. Siziň hem de hormatly prezidentimiziň janlaryňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny,
tutumly işleriniň hemişe üstünlikleri beslenmegiň tüýsürekden arzu etmäge ruhy dedim. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaýmyz bir hoş habary aýratyn kanagatlanma duýgusy bilen kabul edip, Arkadaş şäheriniň ähli ilatyny we täze şäheriň ýol başlaryny hoş habar bilen gutlady. Onuň tutuş ýurdumyzga halkymyz üçin bu ýytynçy wakadyny belläp, Gahrman Arkadaýmyz täze şäheriň ähli görkezleri babatda gadanýan üstünliklerini aýratyn goň ýanlygyny, begin ýanlygyny hemde bu ýytyn ýanlygyny aýtdy. Munyň özi ýurdumyzda ýazyrky zaman görkezlerine laýyklykda işinip taýýarlanan şäher boluşuk maksatnamasynyň durmuşa geçirilişiniň halkara derejesinde ikrar edilýänliginiň aýdyn beýanydyr. Soňra bir ýerde Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilýän durmuş maksady binalaryň, ýol ulug düzmede degişli diskalaryň tassamalary, binalaryň içki we daşky beleg işlerine degişli terişleriň bir näçe görnüşler görkezildi. Ularyň ataryna Arkadaş şäherine gurulmagy meýilleşdirilýän Döwrewap demir ýol mendiliniň durky täzelenýän Aşgabat Göktepe ýolunyň oruny guruljak köp dorukly köprüýüniň Süwda we hyzmat ediş toplumynyň Afgan şäherçesine giriş arkasynyň Akan we Köpetda şaý ýollarynyň çatyrgyna oturdylmagy meýilleşdirilýän taýçanak binasynyň şäheriň ışıklanyş ýolumynyň tassamalary, köpürleriň germegleriniň görnüşleri bar. Türkmenistanyň atgalan arkitektori Gahrman Arkadaýmyz görkezlen tassamalary bir näçe belliklerini aýdyp, oňa degişli düzüçlerini gerdi. Aýratynda şäher ýollarynyň ışıklanýyşlygy, Döwrewap binalaryň milli binagarlyk ýörgülerine laýyk gelmegi, tassama taýýarlaýjylary we gurulşykçylary bildirilýän ýesaty tarap bolup durýar. Şol wagtyň özünde täze gurulýan binalaryň we durky täzelenýän diskalaryň täze şäheriň binagarlyk keşfi bilen bir bitiw sadaşy emile getirmegine, onuň ekologiýa derejesine we binanyň ýerleş aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilmelidir diýip Gahrman Arkadaýmyz belledi. Bu babatda bir näçe anyk tapşyklar berdi. Täzeçilik häýeti ýewaran tassamanyň durmuşa geçirilmegine toplumlaryň we oýlançykly esasy çemeleşilmeligini belläp, Gahrman Arkadaýmyz ýol ulug düzmede degişli diskalaryň durmuş maksatly toplumlaryň gurulşygyna, bükünjüň tebigy aýratynlyklaryna we ekologiýa derejesine möhüm ähmiýet berilmeligine üns çekdi. Arkadaş şäheriniň gurulmagy onu da häzirki zamanyň iň ösen ýöňde barşy ekologiýalar bilen üpçün edilip, nusgulyk şäheri öwrülmegi garaşdyrlyk eýamyna amala aşyrylýan biýik maksatlaryň aýdyn netijesidir. Munyň özi türkmen halkynyň milli binagarlyk ýörelgileriniň häzirki zamanyň özün tejribesi bilen utgaşdyrylýanyny şeýerlikde burada uly üstünlikleriň gadanýanyny görkezýär. Soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaýmyz, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň we Arkadaş şäheriniň häkimi Mehmedowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň başynda Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryna ýerine ýetirilýän işler, burada öňde goýulan gözepeleriň durmuşa geçirişi barada hasabat berip, Oradow Koreýa Respublikasynyň Seul şäherine bolan iş saparynyň dowamynda dostlukly ýurtda Lukmançyk ulgamyna ulanýan terişleriň öýrençigi bilen tanışmak hemde bu ýogur boýunça tejribe alşmak maksady bilen degişli düzümleriň wekilleri bilen duşuklaryň we gepleşikleriň geçirileni barada aýtdy. Ekologiýa taýdan bildirilýän häzirki zaman talaplaryna we şäher gurulşyk maksatnamasyna laýyk derejede bina edilen täze şäheriň gurulşygyna almaň ýokary gadananlary bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrmalygyny belläp, Gahrman Arkadaýmyz täze şäheriň binagarlyk aýratynlyklarynyň ähli babatda häzirki zamanyň ýokary görkezlerine laýyk gelmeligini aýtdy. Şuna täze tehnologiýalaryň ulanmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Şunun bilen baglanykda şäher gurulşyk ulgamyny innowasiýon esaslara dayanýan pikirleriň ornaşdyrylmagy, olaryň ýokary derejede amala aşyrylmagy halkara giňişligine ýokary bahamyna adyp bolýar. Bu bolsa halkymyzyň ähli görkezleri babatda ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýän akylly Arkadaş şäherine bolan bu ýytynçyny artdyrýar. İş maslahatynyň başynda Arkadaş şäheriniň häkimi Mehmedow öňde boljak şany senleri münasip derejede dagalandyrmak maksady bilen ýaýlandyrylan giň möçerli taýýarlyk işler barada hasabat berdi. Belenşäli milli telenamamyzda möhüm orny eýleýän şany senleriň hormatyna guraljak medeni köpçülikliň çäreleriň maksatnamasy degişli düzümleriň wekilleriniň gatnaşmagyna bilelikde işlenip taýýarlandy. Şol wagtyň özünde Arkadaş şäheriniň ähli amatyklary özüne jemleýän Döwrewap ýaşaýyş çaýlaryna ilaty göçürüp getirmek işleri keshitlenen taraplara laýyk derejede alınıp barýar.
Gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň durmuşyny mühim ähmiýeti bolan şany tenilen hormatyna gurulýan dawarlarda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň özüşleriň bilentliklerini tarap anamly gadam ýan ýurdumyzyň ýeten derejesiniň we gadanlayan ähmiýet ýeňişleriniň öz beýany tapmalygyny bellädi. Şoň bilen baglanykda gurulýan dawarlar täsirli pursatlary ýatda galyjy wakalara beslenmeliler. Täze şäherde adamlaryň öňüňçilikli ähmiýet çekmegi we oňoýly din jarma ornuny ähli biru şertler üçin edildi. Munyň özi ýurdumyzda Gahryman arkadagymyzyň başyna başlan we täzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşylýan döwlet adam çöňürden atyldy çygary baş ýörge edilýän durmuş orly siýasatyň arwaşlygy beslenýäniň nobatdaky beýanydyr. Gahryman arkadagymyz iş masagyny jemläp, ýöňde goýulan wezipeleri durmuşa geçirmekde üstünlikleri arzu etdi. Şondukda Köpetdaň eteginäki güzel künjekde şöhrati pederlerimiziň gadymy mekanyna, gyýsy wadyň içinde öz boşlugy, owudunlygy, döwrewaplygy, sany ulgamyň mümkinçilikleriniň we täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy bilen haýrana goýýan akylly şäher kemale geldi. Bu bolsa ýurdumyzda başy başlanan biýik maksatlaryň ýokary derejede amal bolýanyny görkezýän aýdyň hakykatdyr.